Nerede dede yılların zırnotunu gör. Yaştalan yine yaştalan. Bir de koşul gelmedi etme gör. Yaştalan yine yaştalan. Salam aleyküm. Men Döwran. Yaş talantlar altı gepleşigimizde hoş geldiniz. Aydım dinlediğiniz gerek Habib Music yürüyte yaş talantlar altı gepleşigimiz üçün bize aydım yazıp berdi. Habib Music'e köp sağ olsun aytgan minnettarlığım bildirýän ve Habib Music'e sapşeni yazanlarynız Instagram'dan yazanlarynızın hemmeňize köp sağ olsun aytgan. Yaştalan. Gepleşigimizin başyny Bagtyarlyk akapellasynyň yaş talantları bilen başlasyn gelýär. Esto que tomaron sin algún apuro. Despacito, quiero respirar tu piel despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, я твой герой, ты моя героиня, и ты мне нужна, ты моя половина моя, половина моя, половина моя, половина моя. Ayyanım, keyfanım, aydım ayyanım, keyfanım, hoşlanım, yolu yangınım. Bagtyarlyk akapellasynyň solisti Şahzod Gulmuratov dinläliň. Yakasına bağlaşyan Cehik çekip libabıma Yakasına bağlaşyan Cehik çekip libabıma. Şu jagajygymyza seredin Selim Allaberdiýew. Instagram sahypasynda 2011-nji ýyl ýazýar, ýagny 8-9 ýaşlaryna we futbola bolan höwesi teknikajyklary bombiçski. Yaştalan yine yaştalan. Habib Music. Yaştalan yine yaştalan. Medyada maddede sahipasına gel. Yaştalan yine yaştalan. Nerede dede yılların zırnotunu gör. Yaştalan yine yaştalan. Berekerler Selimcan. Medyatama sen can köýeriň. Yaştalan. Cemal Aslı Levaplı 96-njy ýyl arkitektur okuýar, ýagny mimarlyk okuýar we boş wagtlary surat çekmeni öwrenýär. Yaştalan. Nerede dede yılların zırnotunu gör. Yaştalan yine yaştalan. Bir de koşul gelmedi etme gör. Yaştalan yine yaştalan. Inni gelin Medyatama üçin eden soğudyny görelim. Yaştalan yine yaştalan. Bir de koşul gelmedi etme gör. Yaştalan yine yaştalan. Leyla Azadowa 2000-nji ýyl Aslı Aşgabatly goşgy aýtman halaya gelin dinläliň. Sen kakaň kim bol işleýär diýdi. Düň mektepde Murat Meryem'e bak. Men kakam küçükem gıdıptır taşlap diýdi körpe Meryem elini büküp. Встреча случайная. Гром и град. Как ваше имя? Отчество. Чья-то трагедия — это ад. Моя одиночество. Yine bir yaş talandymyz Gülcan Saparowa 2000-nji ýyl. Güýsen mösüm mehremi gülüşgünna ýalyyle ağlap köňül şähremi geldin ýamy sadyle aşkyň dünýäýin hoşlar bolup gaýyn seni batam saýyn geldin ýamy ýalyyle. Bir de Instagram'dan kän ýazdylar, Gülcan'y gollaýanlar gaty köp. Gelin onu ýene bir aýdym dinläliň. Gülbürep devre daşını yeller sipamas saçını yeller sipamas saçını hanı bakkallar başını
Men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Yaşlar, görüşüňiz ýaly bir topor talantlarymız var. Şol talantlaryň arasynda bäsleşip geçirsek näme diýäňiz? Yaştalan Öwezgelli Taganyp Goşgoý. Batly deyip sıraň açma begenim. Her geçene sıraň ýaýar igenim. Bilseň, pes adamyň edilmez gepi. Gep görrüňdeýin sürmez göwne degnim. Sen giden soň ujak açdy gaýgylar. Ýat boldy serimden näzik duýgular. Bagtym bolsaň dolansa edil berim. Yigit gogulum, sen mehriňden beýgeler. Seni günler bagtlydım şadyan. Çäresiz men çar tarapdan iýdeýän. Her gün gije suratyňa diýdelem. Bugün bolsa sensizlikden ýadaýan. Birinci bölümdäki talantymyz Şerin ýadyňyzdadyr. Gelin onu täze canly sesini dinläýin. İlkinci söýgümi eketdi ýyllar, men şoly ýatlaýan o şapak dohunda. Ýatlaýan bolsan aýy açylan güller, gülisin ýaýradyp atyr saçanda. Aýralyk aýdymdan bary bebeň üçin ýadlanýaly, renkini ýitirdi güller, ana sen şol gidening bäri. Wagt bilmez garaşmany, tanamok dost tutuşmany. Ken alatdylar bu ýüregimi, ýogyn edemok puşmany. Vepa Nazarov tüýlemi sese berilipdir. Gözüm açtım seni gördüm, entek çağladım seni söydüm. Uzak geceler yatman arzular. Ömrüm, bakışların ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Ömrüm, bakışlarım ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Rapçi Bay Bob raplary. Asıptı ankan, men anko. Foro yalar bay bu nirede sakau flow. Kim hava ükköye, yiptu kan ükköye. Banka madı derek dayvelan sana şeküfleyen. Fağadım tiktak kere geçen fırsat mat koyanak. Bay bu gece yatanak işlerim kan şoň şün işler ýazamak işlerim kan sözlerim gulunga yakanak. Balyal akanak durmuşda her kime gülüp bakamak. Aydymçy jigimiz Atajan Begimradov 2004-nji ýyl asly marly. Daň şemaly ünsip sipar zülfüni. Men oynasam sen oynama diýersin. Lelem sana garaşyan, garaşyan, garaşyan. Kes arkacın düzünle, düzünle, düzünle. Yeni bir rapin talandy Begimradov. Kıyın bolsa da başını eğmegin, dostum başarsan ecire değmegin. İçen bolsaňam bilgin çenini, çekmeyeni hödürleme, çeken çilimini. Artık maşgurleme, doğru gurlap bilmesen. Kıydı oynama dost eger söýmesen. Talas eskerimizin canly sesi. İşige yuvanla baksana bağlı. Ya işige yuvanla baksana bağlı. Kozacap zahaylarım yar. Bardır senemin gel. Edid Resulov ýalňyşmasam Orsetde talantlar programmasynda çykyş edipdir.
Yine başım başa verildi. Çıkabilmeyen yadlamın aslında bir yaşıl bir kalbira elim boşur yaşlarımın yol isin. Yine bir yaştalandığımız Nefes ve Nurgül. Yaşlar, şey dip gepleşimizin sonuna geldik. Yadınızdan çıkarman, like basyaz, ağza olyaz, canca da basyaz, tesir yazıyaz ve dostlarımızla paylaşacağız. Hem de bu tanıyan talantlarınız var olsa bir de sılkasını yani salgısını Instagram'dan uğrayabilirsiniz. Özünüze golca seyredin. Hoş, sağ olun. Yaştalan. Ben ne clown mu sana? Niye oynatıyorsun? Aman daha ders. Sesini el bir kil hayal urlayan. Gül ya. Men oturmuşum hayal. Tövbe gurlayan tip. Şöyle başta gurlayan. Sözüm duynayan çaylan yani o. Bilyen o çağlara näme diýerler kän hareketlen çağlara bizde diýerler. Olan husi ve teknik bollu zat diýe men duruna şeydim. Selimcan malades bizde bir orça olar. Ha, berkeler. Mimar orada diýme. Niştek. İyiydi mi? Çekici guruladım gördün mü şu an? Özüne çekti yerin. Evet, durayo çekeyim. Gülküyüme gella, gülküyüme gella. Tügöleme berilipdir. Näme berilipdir? Näme gördün? Ruh var gerek. Ruh yok. Yani ziyom diýen. Ýa ziyom diýeniyorum. Goşaýmagyň o. Sonra elekler bana düşman oluyor. Rap'ın talandı benim. Keliyeni gördü de. Şu atma. Ama keller geçen geldim soradılar. Ne için tikin düştü sonra. Ne için tikin düştü deyip soruyorlar. Murdu. Murdu. Brato murdu. Akıllıcadık da ondan babam kakar elde vurdu diye. Akıllılığım için. Üyüm açarını vermedim diye vurdular ya. Üyüm açarını verdi ya. Men hemen tuvalete girecek, son verecek diyenler. Evet tamam. Tuvalete girdim. O dışarıda mellekte tuvalet oluyor da o atla. Suat ne mi yok nasıl? Ya bu adın emmek öyde oldu. Biz hem öyde rahatta da koydu. Ne? Yok dolaşa gitti. Can sesi. Can canım. Canın alarını çıkayım.